Köprüden ahryny geçdimi, yzyny gözlejek. Görse köprü bar üstünden geçipdir. Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Hudaý Taala maňa bir nemet berdi, hiç kime beren nädir muny diýip, indi aňyrsyna geçdi. We turfa'u lehu şejeretun feyekulu eý Rabbi ednini feliestazille bizilliha we eşrabe min ma'iha. Ohm öwde bir bag görjek. Resulullah janyň aýdan sözi. Birje bag görjek. Jan Allam, maňa ijaza ber şu bagyň etegine baraýyn, şoň kölgesinde oturaýyn, gowy suw bar bolsa şondan içaýyn diýip. Ohm Allah Tagala aýtjak, Eý bendäm, fakat şony bersem, wade berýäňmi, gowul berýäňmi, ondan başga zat dilemäýinmi? Hawa, ýa Rabbym, şoňa barsam bolýa men, başga zat gerekgä diýip aýtjak. Ohm barýa şoň etegine. Allah Tagala-da ähd edýä, wade edýä, men ondan başga zat dilemäýin diýip. Ohm o bagyň etegine baryp bir oturanda, görse aňyrrakda indi jennete gaşyn ýakynlap barýa. Görse aňyrrakda ondan owadanrak bir däne bag bar diýip aýtdy. Ýa Rabbi, maňa ijaza ber, o bagyň külbesine baraýyn diýip aýtdy. Oňam ýaňky Allah Tagala aýtjak, Eý bendäm, sen ähd etdiň, sen wada etdiň, men şu baga barsam bolýa, ondan başga dilemäýin diýdiň. Hudaýa, mundan başga men dilemäýin. Bir şu owadanrak bag bar, şoň etegine baraýyn-da. Allah Tagala bolýa, oň dilejegini bilýä. Ýöne jenneti süýjüdip oňam ýene aýtjak, Şoňa barsaň, ondan soňram dilemersiňmi? Ýok, ondan başga ise maňa zat gerekge. Ikilenji baga barjak. Ikilenji bagyň eteginde-de ine otyka, jennete degip duranja bäri ýanynda bir bag, öňküden-de owadanrak ony görjek. Ýa Rabbi, men o bagda oturaýyn diýip aýtjak, üçülenji bag. Onda Allah Tagala aýtjak, Eý bendäm, sen äht etdiň, indi men bag dilemäýin diýip aýtdyň. Ýa Rabbi, ahyrky dilänim bolsun şi. Ahyrka-da barjak. Ahyrkyň eteginde otyka, indi, Feýesmau aswate ehlil jenne, feýekulu ýa Rabbi, el-jenne, el-jenne. Ahyrky bagyň etegine barandan soňra, indi jennetiň diwarynyň aňyrsynda ähli jennetiň, behişdiň içindäki adamlaryň sesini eşitjek, Eý, ýa Rabbi, jennetmişi, ýa Rabbi, jennetmişi diýip Allah Tagaladan dilejek. Allah Tagala-da aýtjak, Eý, bendäm, sen aýtdyň, men mundan başga zat dilemäýin diýip. Ýa Rabbi, el-jenne, Hudaýa maňa jenneti ber diýip, şo zada adam ýene ýalbarjak. Oňam jennete girmäkä Allah Tagala aýtjak, Eý, bendäm, jennetden saňa nä mukdar bereýin diýip. Behişdiň içinde, Eý, jowan dost! Eý, mu'min dost! Eý, imanly dost! Eý, musulman! Eý, aýal dogan! Resulullah janyň sözi şi, Jennetiň içine ahyrky giren we jennetiň içinde iň pesterin, iň eteki derejedäki adam şi. Şundan etekde derejeli adam ýok. Oňam Hudaý Taala aýtjak, Eý bendäm, bolýa seni jennete salyjak. Jennetden ýöne saňa aýar razymyň? Dünýe ýanak bir, ýene bir dünýe ýanak, ýagny şu ýeriň ýüzi ýanak iki däne bereýin. Oňam bir adam aýtjak, Ýa Rabbi, men şu mahal masgara bolýanmy ýa çynmy şu gürrüňler? Allah Tagala aýtjak, Men masgara etýän Hudaý däldirin, welakin ala ma eşâ'u kadir, Men halan zadymy başarýandyryn, gir jennete, seniň üçin dünýäň ýüzi ýaly bir, ýene bir däne, ýagny şu dünýäň ýüzi ýaly iki esse saňa bar diýip aýtjak. Behişdiň içine giren adamlaň iň eteki derejesindäki adam.